Xitayda koronavirusun omikron variantynyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen Covid-siz strategiýasy Xitay jemgyýetinde gahar, ykdysady çöküşlük, janyna kast etmeler we jemgyýet moralynyň bozulmagy bilen netijelendi. Koronavirusun ilkinji ýaýran ýeri bolan Xitayda karantin gadagançylyklar sebäpli hökümet bilen halkyň arasynda çakmyşyklar çykmaga başlady. Xitayň kommunist hökümeti bu çakmyşyklar dünýäden gizlemek islese-de, sosial mediada öňe çykan wakalardan biri bolup durýar. Öýlerinden çykarylman saklanýan millionlarça halk pulsuzluk we işsizlikden ejir çekip penjirelerinden gaharly we alaşsyz gyýgyrşlar bilen sosial mediada fenomen boldy.